Gelipdir, düşüpdir görse İsmail aleyhisselam Zemzem çeşmesinin düýbünde biten ağaçlar büyük ağacın eteğinde bir nayzan ucunu tizlä oturulmuşdyk. Ohum şondan assalamu aleykum dip salam berip gelipdir. Şondan İsmail Zabihullah gördü, atasy näçe wagt bärde görenok. Şondan turup bir-birini kucaklap, bir-birini okşap, gurgunluk sorap. Ohum aýtdy İbrahim Halilullah, ya İsmail, innallaha amarani bi emrin. İsmail aleyhisselam da bir dayo, mert dayo oğlan alokal adam bolup barandan sonra Hazreti İbrahim Halilullah aýdypdyr, ey oğul diýipdir. Hudaý Taala ýene bir buyruk bilen maňa buyurdy diýipdir. İsmail aleyhisselam aýdypdyr, fasna ma amaraka rabbuk. Dädejan egleme diýipdir, Allah buyuran bolsa göýsüne edeýli näme diýipdir. Oğul aya kömekçi bolarsyňmy şu işte de maňa diýipdir. Lebbeyk diýipdir oğul. Göýsüne atajan diýipdir, Allah'ın buyrugy bolsa ýerine ýetirersiz diýipdir. Onma aýdypdyr, innallaha amarani an abna haahuna beytan. Hudaý Taala maňa buyurdy, şu Zemzem suwuň düýbünden köneden galan öýü Beytullahny täzeläp gaýtadan sallyp maňa buyurýar. Senem kömekçi bolsaň şu Allah'ın öýüni, mescidi, Beytullahny, Ka'bany gaýtadan salaýly oğullypdyr. Oğlu ýok diýjekmi? Damak çalynanda leppeyke diýen oğul göýsüne diýipdäni teýýarlyklaryny görüpdirler. Inni şahda men bir bildiriş var, size bir bildireyin. Kabe, Beytullah aya İbrahim Halilullah'ın salan öýü dälmi? Köneden galan diýäni näme? Ulamalar şuň üstünde ihtilaflaşypdyrlar. Az alim adamlaryň ra'yine görä, nazaryna görä, bele İbrahim Halilullah deslat salan adam şo. Amma köp ulamalar aýdypdyrlar, İbrahim Halilullah bani Kabe del, mujaddide bana Kabe. Ol tecdide bana edipdir. Ol bina öňden salyglymışdyk. Kıssa näme? Wagty ki Adam aleyhisselam yaradylmaga Hudaý Taala feriştelerini buyurdy, men size diýdi bir yer ýüzünde bir halife janyşyny yaratjak diýende ferişteler ygtiraz etdiler. Atej'alu fiha men yufsidu fiha. Hudaý diýdi fesad edip ýören, kan näkip ýören bir zat yaradama diýdiler. Hudaý Taala bulan ygtirazyna hoş bolmady. Ferişteler hem wah istiwa jogap berdi diýip, şondan arşyň daşyndan tawaf etmäni durdular. Hudaý bizi bagyşla diýip. Allahy Zülcelal bular bagyşlady. Ohum bulara buyurdy, yerin ýüzünde diýdi, maňa bir öý salyň diýdi. Inniden melek her kimdäni şujury bir ýanglış iş etse, şoň daşyndan aýlanyp tawaf etsin, men şoň däni ýanglışyny geçerin diýip Hudaý buyurdy. Ferişteler bir yakuty ahmar cennetiň içinden bir gyzyl yakuty alyk geldiler, yer ýüzünde oturtdylar. Mekke-i Mukarreme şimal Beytullah'ın dronca jaýynda. Ohum yer ýüzündäki ferişteler şoň daşyndan aýlanýardylar. Ki Hudaý Taala Hazreti Adam Safiyullah'ny yaradyp ve onu hem yankı imelläl miwany iýen soň yere iýerdi, yere iýermäke feriştelere buyurdy, şol öýüdäni asmana Allah'ın gaýdyn, özüňizem asmana geliň diýdi. Inni yerde ýaşajak adam bolmaly, beni adam bolmaly diýdi. Şol yakuty ahmary ferişteler götürüp arşyna tegneltdiler. Onuň ady Beytul Ma'mur boldy. Asmanyna ferişteleň kıblasy, ferişteleň Beytullah'y taşyndan tawaf edip aýlanýan jaý boldy. Hazreti Adam eden ýanglışygyna, imellämi eden ýelligine Allah'dan uzr isläp kan aglak gezdi. Hudaý Taala bir Hazreti Adamga buyurdy, Hazreti Cebrail aleyhisselamyň kömegi bilen ýanky yakutul ahmaryň jaýyndan maňa bir öý salsyn, şoň daşyndan aýlansyn, men günäsini geçeýin diýdi. İbrahim ýanky Hazreti Adam aleyhisselam da Hazreti Cebrail aleyhisselamyň kömegi bilen gelipdäni bir öý salyp şu halky Beytullah'ın durunca jaýyndan sally. Şoň daşyndan tawaf etmäne durdular. Amma soňra Nuh peýgamberiň zamanynda dünýäni tufan aldy, fil aldy. Hazreti Adam aleyhisselamyň salan Beytullah'y palçykdan daşdan ollany suwda eri wakyp ýykylyp däni ýöne bir düýüp çagady tümmek bolup galdy diýär. Şondan soňraky musulmanlar, soňraky adamlar her mazlum, her gynçylykda, her meriz şoň düýüne baryp dua ederdi, dualar kabul bolardy. Ta inke Hazreti İbrahim Halilullah Zenana Sebiba Hajar oğlu İsmail Zany şol
tümmegün şu Beytullah'dan galan eserinden düýüne bardy da şoň ýanyna goýup gaýtmadymy? Soňra inni geldi İsmail aleyhisselam 40 ýaşa golaýlandan soňra gel oğul şu öýü gaýtadan biz salaýlyp tezdide bana etdiler. Beytullah'ın biz aňyrsy firişçiliň salany, ikilenji Hazreti Adam, ondan soňra Hazreti İbrahim Halilullah, üçlenji Adam ikimini elle girtdirdi, salypdyr.